Sonra hormatly prezidentimiz halkara maslahatyna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Azerbaýjan Respublikasynyň premier ministri Ali Asadow bilen duşdy. Döwlet başlarymyz dostlukly ýurdun premier ministrini mehirli bereklep, halkara paragatçylyk we anaşmak gili, halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibeti geçirilýän halkara foruma gatnaşmak baradaky çakyly kabul edip, ýurdumyza gelenlik üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz bu forumyň işine Azerbaýjanyň ýokary derejeli wekiliyetiniň gatnaşmagynyň mühim ähmiýetini bellädi. Dostlukly ýurdun premier ministri bildirilen mehmansewerlik we halkara foruma gatnaşmaga çakylyk üçin hoşallyk bildirip, türkmen bitaraplygynyň dostlukly gatnaşyklary ýoly goýmak we anaşmak medeniýetini ilerletmek babatda nusgulyk häsiýeti eýdigini bellädi. Hemde şunun bilen baglykda paýtagtymyzda geçirilýän halkara forumyň sebitde we dünýäde paragatçylyk puturandyrmakda mühim ädim boljakdygyny önem bildirdi. Şeýlekem dostlukly ýurdun hökümet başlygyny, hormatly prezidentimiz de Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň mehirli salam getirdi. Hemde halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli gutlawlaryny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Azerbaýjanyň prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan edip, halkara paragatçylyk we anaşmak ýylyna Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygynyň bellenilýänligini, şeýlekem bu ýylyň garaşly Türkmenistanyň öňüş taryhynyň mühim teneti, ýurdumyzyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy bilen gabat gelýänini aýtdy. Şeýlegem döwlet başlarymyz paýtagtymyzda geçiriljek halkara forumyň häzirki döwrüň mühim meselelerini çözgütlerini işläp taýýarlamak babatda pikir alşmak, hyzmatdaşyň anyk ogurlaryny kesgitlemek we netijeli strategik çemeleşmeleri durumça geçirmek üçin giň mümkinçilikleri döretjekdigini önem bildirdi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Azerbaýjan Respublikasynyň premier ministri birek-birege hoşniyetli arzuwlaryny beýan edip, iki dostlukly ýurdun milli beýikliklerini hemde durmuş ykdysadyýetçiniň ilertirýän ugurlaryna dolu ulaýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlyga agrarlydyklaryny bellediler.